Tacikistanyň paýtagtynda soňky bir hepdäniň dowamında ençeme türkmen raýaty polisiýa tarapyndan saklandy. Ýagdaýdan gönden-göni habarly Tajikistandaky çeşmeleriň maglumatlaryna görä duşanbede ýaşaýan türkmen raýatlarynyň bir näçesiniň pasportlary ellerinden alınıpdyr. Çeşmeleriň habaryna görä yerli kanun goraýjylar soňky bir hepdä golay wagtyň dowamında duşanbede saklanan türkmen raýatlarynyň bir näçesiniň pasportlaryny düşündürüş bermezden ellerinden alypdyr. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen çeşmeleriň biri öz görenlerini şeýle verdi. Toplamy soňkuda 40'a ýakyn adam täzeden Tajikistan polisiýalary tarapyndan tutuldy. Pasportlaryna el goýuldy. Soňky bir hepdeliň içinde raýatlaryň arasynda 2 aýlyk turistik viza bilen gelenler var, 2 aýlyk turistik viza bilen gelip 1 ýyllyk bäriniň vizasyny alanlar var, studentski hem raboçy. Dip azatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen Türkmenistanly gurrun berdi. Onuň sözlerine görä polisiýa tarapyndan saklanýan türkmen raýatlarynyň pasportlary ellerinden alynan hem bolsa olar tutsaglykda saklanmaýar. Tutsaklıkta saklanan tutulandan soňra gatykda maksimal 2 we 5 saat saklanylýar. Kağıt doldurup dokumentarny kağıt berýärler eline pasportynyň polisiýa guruluny. Çeşmeleriň sözlerine görä Tajikistanda türkmen raýatlarynyň köpçülikligiň saklanmagy bilen bagly ýagdaý ýaňy ýakynda Duşanbe şäheriniň barlarynyň birinde dören dawadan soň ýüze çykypdyr. Şonda tutsak edilenleriň dokumentlary barlanyp, käbirleriň Tajikistanda galyp ruhsatnamalary esasynda ýaşaýanlygy anyklanypdyr. Tajikistanda ýaşaýan türkmen migrantlarynyň biri türkmen raýatlarynyň pasportlarynyň ýygyna berilmän polisiýa tarapyndan saklanyp galmagyna, olaryň ýaşaýyş ruhsatnamalarynyň galyp bolmagynyň ehtimallygy bilen bagly diýär. Şu wagt Tajikistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrligi sebäbini düşündirmezden türkmen raýatlarynyň pasportlaryny alyp bermän saklaýar. Munyň sebäbi olalym aýdşymýaly käbir türkmen oglanlarynyň resminamalarynyň galyp bolmagy bilen bagly. Dip azatlyk bilen gürleşen Tajikistandaky türkmen raýatlarynyň biri gurrun berdi. Azatlyk radiosu bu ýagdaý barada Tajikistanyň kanun goraýjylaryndan häzirlikçe resmi kommentariýa alyp bilmedi. Emma Azatlyk radiosuna Tajik polisiýasynyň 5-nji noýabrda doldurulan protokoly el ýeterli boldy. Dokumentin mazmununda 8 sany türkmen raýatynyň pasportynyň ellerinden alynandygy aýdylýar. Dokumentde 21 we 31 ýaş aralygyndaky türkmen raýatlarynyň atlary görkezilýär. Emma olaryň pasportlarynyň ellerinden alynmagynyň sebäpleri agzalmaýar. Tajikistanyň resmiýetleri we Duşanbedäki türkmen elçihanasy türkmen raýatlarynyň köpçülikligiň saklanmagy we pasportlarynyň barlanmagy bilen bagly ýagdaýlardan özleriniň habarsyzdygyny Azatlyk radiosuna aýtdylar. Tajikistanyň Içeri işler ministrligi Biziň bu wakadan habarymyz ýok, biz bu iş bilen meşgullanmaýarys diýip telefon arkaly berilen soraga jogap berdi. Türkmenistanyň Tajikistandaky elçihanasynyň özüni tanyşdyrmadyk işgäri Tajikistanyň çäginde bize ýüz tutýan türkmenistanly migrant ýok. Türkmenistanyň raýatlary bize ýüz tutan halatynda biz olara ähli hukuk kömegini hödürleýäris diýip Azatlyk radiosuna jogap berdi. Emma Tajikistandaky türkmen raýatlary türkmen elçihanasynyň migrantlary Türkmenistany ýygyna gaýtarmak boýunça iş alyp barýanlygyny Türkmenistanyň elçihanasy öz raýatlaryna kömek etmegiň ýerine 4 san awtobus getirip Nirede türkmen bar bolsa toplap, polisiýa işgärleri ellerine pasportlar alyp ilki öz Tajikistanyň milli howpsuzlygyny elinden geçirip soň olary elçihana berýärler we şu wagt türkmen migrantlary Türkmenistana deportasiýa edilýär. Diýip howpsuzlyk aladylary sebäpli anonimlik şertinde gürlen Türkmenistanly gurrun berdi. Ýene bir çeşmäniň sözlerine görä onlarça türkmen raýatyna Tajikistandan Türkmenistana alınıp gidilmek howpy awanýar. Meniň bilişime görä 32 ýa-da 34 sany Türkmenistanlynyň pasporty Tajikistanyň milli howpsuzlyk işgärleriniň elinde türkmen elçihanasy olaryň Türkmenistana alınıp gidilmegi üçin ulak taýýarlady diýip çeşmäýär. Azatlyk radiosu Tajikistandaky türkmen raýatlarynyň polisiýa tarapyndan saklanmagyna we olaryň dokumentlarynyň ellerinden alynmagyna degişli ýagdaýa sin etmegini dowam etdirýär. Saýlaw galyplyklary we Rus gatışmasy barada giň ýaýran aýplamalaryň arasynda Gürjistanyň Ýewropa tarapdar oppozisiýasy 26-njy oktýabrda geçirilen dagwary saýlawlaryň netijelerini ikrar etmekden boyun gaçyryp, saýlaw netijesini alan mandatlaryndan resmi taýdan ýüze görmek bilen täze parlamentden çekilýär. Oppozisiýa soňky 12 ýylda häkimiýet başynda bolan dolanýarjy partiýa Moskwa bilen dostlugyny saklayan Gürjistan arzuwy saýlawda 54 göterim ses alyp ýeňiş gazananlygyny oglan edenden soň Tbilisde günnelik ýagdaýda uly protest ýürüýüşlerini geçirýär.
Gürjistanyň Ýewropany gorlayan prezidenti Salome Zurabishvili hem saýlaw netijeleriniň dogurdygyny ikrar etmekden ýüze gurdy we täze saýlawlaryň geçirilmegine çagyrdy. Iki esasy oppozisiýa blogunyň Birleşen Milli Hereketiň we Özgörmeler koalisiýasynyň wekilleri 10-njy noýabrda Merkez Saýlaw Komissiýasyna şikayet bilen ýüz tutdular. Ýagny tekniki ädim edip öz partiýalarynyň sanawlarynyň yatırılmagyny talap etdiler. Bu talap Merkez Saýlaw toporunyň kanun çykarjy hökmüne orun alan oppozisiýa kandidatlaryny belli galmagynyň, ýagny registrasiýa etmeginiň öňüni baglaýar. Birleşen Milli Hereketiň adyndan biz bu saýlawlaryň kanuny bolanlygyny ikrar etmeýänligimizi we parlament mandatlarymyzy ret edýänligimizi jar edýär. Şu gün biziň her birimiz parlament sanawyny girenler bolup bu dalaşgärleriň hiç biriniň hasaba alınmalygy üçin saýlaw komissiýasyna resmi taýdan hat berdik diýip Birleşen Milli Hereketiň başlygy Tina Bakuçeva bilelikdäki metduat ýygnagyny aýtdy. Özgörtmeler koalisiýasynyň lideri Nika Gvaramiya Merkez Saýlaw Komissiýasy häkimiýetleriň basyşlary astyna bürokratiýa proseduralary arkaly parlament agdasy hökmüne hasaba aljak bolup näçe finansyň etse öz blogunyň sanawynyň agdalarynyň boyun bolmajakdygyny we öz ýüz ögürmeler üçin näçe gerek bolsa şonça da kän resmi gol çekjekdigini aýtdy. Bu parlament kanuny we biziň onuň işine gatnaşmagymyz kada sygmaýar. Biz häkimiýetlere onuň biziň gatnaşmagymyz arkaly kanunlaşdyrylmagyna kömek bermez diýip Gvaramiýa aýtdy. Muňa jogap edip Gürjistan Arzuw partiýasy Birleşen Halk Hereketini göni dönüklükde aýplady we käbir oppozisiýa partiýalaryny bir kanundan daşer etmek üçin konstitusiýa kadiýetine ýüz tutjakdygyny aýtdy. Biz olaly bilen ýurda garşy dönüklük eden Birleşen Halk Hereketi barada alad etjekdigimizi aradan aýyrmaýar diýip Gürjistan Arzuwynyň baş sekretary Kaka Kaladze aýtdy. Ol anyklaşdyrmazdan häkimiýetlerde bu bileleşigiň kanundan nasary edilmek üçin bir topar suwutnamanyň bardygyny hem sözüne goşdy. Gürjistan geçen ýyldan bäri Ýewropa bileleşigine agda bolmak üçin kandidat bolup durýar. Emma Gürjistan Arzuwynyň Moskwanyň jemgyýetçilik guramalarynyň daşary ýurtlar tarapyndan maliýeleşdirilmegine garşy gönüktirilen daşary ýurt agentleri kanuny meňzeş kanunlary kabul etmegi, LGBT adlyklaryna garşy gören çäreleri Kawkaz ýurdunyň Brüssel we Washington tarapyndan berk tanqytlanmagyna sebäp boldy. Olar Gürjistanyň demokratiýadan ýa-da çekilýänligini aýdýarlar. Aşgabatyn Ahal vilayatynyň ýaşaýyş nokatlaryna barmak üçin ýolagçylaryň ençe mesagatlap garaşmaly bolýanlygyny habarçylar gurrun berýärler. Şuňlar Aşgabat şäherinden Ahal vilayatynyň gündogaryna gatnaýan mikroawtobuslaryň sanynyň az bolanlygy üçin ýolagçylar ençe mesagatlap garaşýarlar. Çykgynsa ýagdaýa düşen ýolagçylar geçip barýan hususy awtologary saklamaga da finansiýarlar diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy 10-njy noýabrda gurrun berdi. Habarçymyzyň sözlerine görä paýtagtyň esasy köçeleriniň biri bolan Gurban Sultan Ece köçesinde Mary vilayatyna tarap gidýän ýoluň gyrasynda erkekleriň we ýananlaryň geçip barýan ulaglary el galdyryp durandygyny şuňlar has köp görse bolýar. Paýtagtyň Ahal vilayatyna gatnaýan jemgyýetçilik transportynyň seýrekleşmeginiň sebäpleri barada resmi düşündiriş bolmady. Hem azatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen çeşmeleriň sözlerine görä gatnaýan awtobuslaryň arasyndaky interwalyň uzamagy ulaglaryň sanynyň azalmagy bilen bagly. Avtokombinat Akbuğday, avtokombinat Mawtumuly we avtokombinat ýaşlyk ýaly aralyklarda gatnaýan mikroawtobuslaryň sany olaryň her ay hatardan çykýanlygy sebäpli gatnaýan ulaglaryň sany kemelýär we gatnaw tertibiniň interwaly artýar. Diýip ýagdaýdan habarly çeşme gurrun berdi. Habarçylaryň we paýtagt ýaşaýjylarynyň sözlerine görä minibuslaryň öň her ýarym sagatdan biri gatnan bolsa häzir 1 sagatdan bir minibus gatnaýar. Bu awtologyň içinde diňe 14 adama yer bar.
Aşgabatyň käbir awtobus duralgalarynda garaşyp duran ýüzlerçe ýolagçyny görse bolýar. Jemgyýetçilik transportynyň ýetmezçiligi ýolagçylary taksi tutmagy ýa-da geçip barýan hususy awtologlary saklamagy mejbur edýär. Emma habarçymyň bellemegine görä goşmaça madda çykdyjylar her kime el ýeterli däl. Türkmenistanda transport problemasy ýurduň ähli ýerlerinde ýüze çykýar. Awtobuslaryň we minibuslaryň gatnaýan wagty düşündürüşsiz üýtgedilýär. Käbir marşrutlar ýatyrylýar, transport hyzmatlary gymmatlyýar. Paýtagtda ýagdaý vilayetlara garanda ganimat hasaplanýar. Sentýabrda Türkmenbaşyda awtobus gatnawlary seýrekleşipdi. Munyň bilen bir hatarda döwlet taksileriniň ýol kireýleri 60% gymmatlapdy. Awgust aýynda Türkmenabadda awtobuslaryň narhy 5% gymmatlady. Şonda yerli ýaşaýjylar bu şäherde awtobuslaryň ýol kireýleriniň 1 manatdan 5 manada çykandygyny hemde şäheriň esasy ýollarynda awtobus gatnawlarynyň sanynyň azaldyrandygyny görüň beripdi. Tomuz aýlarynda transport pudagynyň işgärleriniň aýlyklary kemeldirilipdi. Aşgabatyň Ulaglar agentliginiň şäheriň içinde ýolagçylary gatnadýan kärhanasynyň ofis işgärleriniň aýlyklary 30% azaldyryp 1800 manatdan 1200 manada düşürilipdi. Şonda habarçylar şu ýylyň başyndan bäri awtobus sürüjüleriniň tapşyrmaly puly köplenç tapşyryp bilmän aýlygynyň ören ujypsyz bolanlygy sebäpli köpçüliklerin işden çykyp ençeme awtobusyň sürüjüsiz duranlygyny habar beripdi. Şeýle-de ýurtda ýygy-ýygydan ýüze çykýan benzin gytçylygy transportyň işini bökdeýär. Soňky ýyllarda benzin gytçylygynyň güýçlenen wagtynda vilayet merkezlerinde köçelerde awtolog gatnawy seýrekleşip hem hususy hem de jemgyýetçilik transportynyň sanynyň azalandygyny habarçylar görüň beripdi. Türkmen resmiýetleri hem habar beriş serişdeleri jemgyýetçilik transportynyň hyzmatyndaky bökdünçlükleri we ýylatyň durmuşyna ýetirýän täsirleri barada düşündürüş bermeýärler.